Demir ýollaryň hyzmatdaşlygy guramasyna agza döwletleriniň demir ýol uleglary idaralarynyň ýol başçylarynyň we jogapkar wekilleriniň maslahatynyň 38-nji mejlisiniň işi toparynyň işine atnaşanlar Türkmen topragyna mihmansyýarlyk hemde forumuň netijeli geçirilmegine amatly şertlerin döredilen üçin hormat prezidentimize tüýs sürekden hoşalyk sözlerini aýtdylar. Hemde Aşgabat duşunyň demir ýollary puwdagyna özara düşünişmegi we hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puwtalanyrmagy hyzmat etjekdigini anam bildirdiler. Çünki formatnaşylaryň beýleşleri ýaly olar demir ýol puwdagyna hyzmatdaşlygy giňetmekde iri deli iş alyp barmagy hemde demir ýollaryň hyzmatdaşlygy guramasyna agza döwletleriň demir ýol idaralarynyň arasyna özara düşünişmegi çuňlaşdyrmak arkaly ananyşmagy puwtalanyrmagy maksat edinýärler. Demir ýollaryň hyzmatdaşlygy guramasyna agza döwletleriň demir ýol uleglary idaralarynyň ýol başçylarynyň we jogapkar wekilleriniň maslahatynyň 38-nji mejlisiniň işi toparynyň maslahatlarynyň dowamyna oňatdyjylar guramanyň ýük taşamak, ýolagçy gatnatmak infrastruktura we demir ýoluň hereket düzümi boýunça toparlanyň. Şeýle-de maliýe we hataplaşyk hemde gowatlaşdyrmak we informatika baradaky hemişelik iş toparlanyň 2023-nji ýyla ýerine ýetiren işleriň netijelerini guramanyň 2025-nji ýyl üçin iş meýnamalaryny we beýleki meseleleri aral maslahatlaşdylar. Şunun bilen baglykda guramany ösdürmeň strategiýasynyň taslamasyny işläp taýýarlamaň maksada laýyklygy, demir ýol we beýleki idaralaryň işgärlerini hünär taýdan taýýarlamak, okutmak, demir ýollary ulanmak arkaly ulug üstaşyr geçelgelerini ösdürmeň geljegi Sevde ýük taşamalaryny artdyrmak boýunça pikirleşmeler boldy. Çykyşlarda bu forumuň demir ýollaryň hyzmatdaşlygy guramasynyň esasy agza döwletleriniň biri hemde Ýewropadan Aziýa ýük taşamakda möhüm strategik hyzmatdaş bolan Türkmenistana geçirmeginiň möhüm ähmiýeti bellenli. Guramanyň işi toparynyň işlerindäki gün tertibindäki kefitlenen meseleleriň aral maslahatlaşylmagy, demir gazy günorta we günnägor gün matar ulag geçergeler boýunça ýük taşamalaryny artdyrmagy hemde ýükleriň görnüşlerini giňeltmäge ýardam eder. Çykyş edenler sebäpde üstwaşar ýük taşamalarynyň meşgullerini artdyrmakda Türkmenistanyň işçiň orny eýilýändigini bellemek bilen ulag düzümlerini düýpli döwre wagtlaşdyrmak we ösdürmek bilen baglanyşly hemde netijeli halkara hyzmatdaşlygy ýymyndan meýlekde çuňlaşdyrmak arkaly äger türlü mümkinçilikleriň açylýanyny bellediler. Döwletleriň, sewitleriň we akylymlaryň arasynda dostluk hemde hyzmatdaşlyk köpürlerini gurýan Türkmenistanyň parahatçylyk söýüjlikli daşary siýasatyna ulag diplomatiýasy aýratyn orny eýilýär dip çykyş edenler bellediler.